Türkmenistanyň Merkezi Bankynda habar berilse ýaly, bu pullaryň esasy aýratynlygy daşky täsirleri durnuklylygydyr. Şeýlede olaryň gora alamatlary has güýçlendirilip, hakykalygyny tasdikleýän şekilleri vizual taýdan kämilleşdirildi. Bir 5 we 10 manatlyk banknotlaryň rengi we şekli öňkü görnüşde saklanylyp, olarda halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň nyşany şekillendirilenler. 200 manatlyk banknotyň 100 tarapynda arkadag binasynyň, arka tarapynda bolsa arkadag şäher häkimliginiň dolandyryş binasynyň şekli ýerleşdirilipdir. Dolanşyga giridilejek modifisirlenen manatlaryň we täze banknotyň 100 tarapynda olaryň çykarylan senesi we beýleki tasdikleýici goşunlar görkezilýär. Bu banknotlar ýurdumyzyň çäginde eýçiliginiň görnüşine we alyp barýan iş ogruny garamazdan idara kärhanalaryň we guramalaryň ählisi tarapyndan tölegilen ähli görnüşleri boýunça hökmany kabul edilmäge degişlidir. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 2009-njy, 2012-njy, 2014-njy, 2017-njy we 2020-njy ýyllaryň nusgasyndäki ähli banknotlary Türkmenistanyň çäginde kanuny tölew serişdeti bolmagyna galýar. Ýurdumyzyň çäginde dolanşykda bolan banknotlaryň we teňgelen hakykylygyny takyk kesgitlemek üçin adyndan 5 sany gora alamatlaryny barlamak zerurdur. Bu alamatlar baradaky maglumatlar bilen Merkezi Bankyň resmi internet sahypasynda tanyşyp bilersiňiz.